Dördüncü ayete tercümeyi Sure-i Mulk'tan nahmeduhu ve nusalli ala Resulihil Kerim. Dersimiz Sure-i Tebârekellezî'den gelip yettik 3. ayetine. Rabbim Allah Tebarek ve Teala avvalki geçen ayetlerde padişahlık şoňaldylygyny aýtdy. Hemme dadyň padişahlygy, hemme dadyň aňyrty, bärti Hudaý Taala barýar. Hiç kim özünden hiç bir zat yok. Her kim her näme näwe haýgatda Hudaýa got. Hamd Rabbatas nispeti durust, berdere her keref, berdere tost. Sen her näme näwe agaten. Hamd Rabbatas nispeti durust. Her nämeden o berdere her keref, her kimin aklına var ne ömöklik, qyýdyňa barsan, öýüňe barsan, maşynyňa barsan, ekiniňe barsan, pomodaryňa barsan, oğluňa barsan, qyýdyňa barsan, gowwaty bazuňa barsan, awadyllyňa barsan, tasyň ýag ýajaklygyna barsan, ýuruklygyna barsan, buksurlygyna barsan, edermelliňe barsan, gaýratlygyna barsan, zehilliňe barsan, nagadyr zehni, eşden ýerine alyp tefsir edýär. Hamd Rabbatas nispeti durust, berder her keref. Her kim gafna var ömöklikde. Haýgatynda berder tost. Allah'ın woti. Çünkü şun hemmeti Allah Taala'nın eline kadar. Hudaý beripdir da. Biyedihil mulk. Padişahlyk şoň elinde. Kime näme berjek bolsa şonu berýär. Hiç kim Türk bilen aýtmyş bilen kakanyň önüne getiren zady ýok. Baýlygyň da şondan. Garyplygyň da şondan. Saglygyň da şondan. Sökölligiň de şondan. Rahatçak ýürüp gitmekligiň de şondan. Suwa urtlap rahatçak marahym awurtlapda nuşan etmekligiň de şondan. Boynuň beýleşerek rahatça gymlapdy ha, bu da şondan. Hasan ýadyň oçýa, birini köpçege egri ýatyp durdyň. Ertegen turanda bar, boynuň şeýlerini gödäp bolan. Başdan ha, doňunyň kıyalyk barahym, şeýle dolan gödeme bolýar. Doňuz bilen doňuz. Doňuzyň bir kılık bar da, bir öňünde doňuz geldi. Şo doňuza gaýtýan boynuň gymlana kan. Şu öňüne tagymlar fakat. Ama hareketye, gurun belek dünýä. Endi bokurdan dolan pasaran akta, yamaşan karşıya gaýtdy. Her näme nygmat bolsa şondan. Oğlun da şondan, qyýdyň da şondan. Oğlun ökdeligi de şondan. Biyedihil mulk padişahlyk şoňaldy. Ve huve ala kulli şeyin qadir. Her bir zada qadir özdi. Her bir zada qadir bolsa çyndan şondan gorkmaly we çyndan şondan umyd etmeli. Ve ma bikum min ni'metin fe minallah. Size her bir nemeti ki bolsun Allah'dan. Gördüm görüyoruz şondan ağazam. Alayın nite alacak yani. Pakistan'da men bir taraf, yani bir ruznama, nigarın, bir ruznama da okudum da, Pakistani diye araşkada turmuştuk. Murtum buradadım beceşecek olup. Şöyle gödüye oturum ruznamanı, bir dünlü göykör oktur ha. Şunu Hudaý Taala Kur'an'na cüdegane edip aytıptır. Yani bizim öz başımda gelmeyenden, başını bilim de aksın ne yapalım onu. Kul araytum ayet Resul Hudaý haber ver şolara. İn akadallahu sem'akum, eğer Allah Teala sizin kulaklarını keretse ve besarakum, gözünüzü köretse ve hateme ala kulubikum, sizin kalbinize muhur vursa, kalbinize durursa, men ilahun gayrullah, hiçbir mabud Allah'dan gayri ya'tikum bihi, size şol şobilinize gelecek, kim size verecek diye. Birden kulak kör olata, gözün kör olata, bir lehzen işi. Yani çünkü Hudaý beripdi, ken adam bundan korkanak. Şo taýdan her bir nygmat şondan, her bir zada şol qadir, şo taýdan näme şondan umyd etmeli, haýgat gorkmalyň da şo. Ve ma bikum min ni'metin fe minallah. Size her bir nemet diýen Allah tarapdan. Thumma idza massakumuz dur, ýene qyynçylyk şonda fe ilayhi tecerun. Şondan ýa ýalbarýarsyň. Thumma idza kashafa durra ankum, ýene Hudaý sizden qyynçylyk şonda, idza fariqum minkum bi rabbihim yushrikun. Ýene Hudaý Taala sizin bir zamatyňyz diye, sizin bäziňizde Hudaý şerik getirýär. Qyynçylyk şonda bir Hudaý diýersiň, ama qyynçylykdan ýadaňyzda ýene onuň munyň gewini görjek görüp, onuň mundan görmekligiňi bar diýip aýtdy Hudaý Taala. Ondan sonra Hudaý Taala hylgat aýtdy. Yaradylmaklyk, şu gelmeklik, gitmeklik şoň olakan bir zat bar. Şu ölüm ma diýilmeklik bar. Gözümizden görüp duran bizim başymyza gelip duran zat, geljek zat, setterset. Bu nämen şey, näme üçin gelip dursa? Hudaý Taala şonu belletdi ki halaqal mevte vel hayat liyebluwakum, imtihan edecek sizi Hudaý Taala. Eyyukum ahsanu amela. Haýsy biriňiz behterin amel etýärsiňiz. Eyyukum aksaru amela diýip Hudaý Taala söýýär. Haýsy biriňiz kän amel etýärsiňiz diýipdir Hudaý Taala. Belki haýsy biriňiz behterin amel etýärsiňiz diýipdir diýe. Ço behterin boljak bolsa Qur'ana mutabyk, sünnete mutabyk
Öten niyetin halis olmakta gerek. Yani Allah Teala kânnen namaz okuyordun bir yeri. Ama Kur'an'a mutabık değil. Sünnete mutabık değil. Şu namaz kabul olmuyor. Sev etmemiştin diyorlar. Sev etme yaptırdın mı? Namazın kullen peydatı yok, togap yok. Yamaşadın okuyun bol diyorlar. O tabi şu daydan amallarda kân olmaklıq maksat değil. Adı olsun, yöne şol etiyen amalın Kur'an'a vore, sünnete vore, kamil ihlasını edilmektik yani. Yani sen haydi bir amal olsun. Sen şu an ne kadar amallar var? Diysen yani kân amallar. Emma behterin amallar. Belki betterin amal oldu. El cümle neyme şu an? Şu an şiyankı. Hadi sadakalar ki şu oldu birliğe. Yani vağın oturup sen fikir etsen, ay behterin amalmış. Yani vağın sen oturup fikir et, şu an hadi sadakalara neçe milyon has olayandır? 5 milyona olayandır gece günü verecek o. Teşviş 5 milyon bilen bir cavan oğlan maraqim mehriyeti olacak. İn hemen 5 milyonlar hasbattılar. Şuları gelip bir çın gerek yerini berdiler. Onu öde sen bir Hudaý Taala bir nimet beripdir, bir şükrana deyip bir dap bermeklik şeriatda tertatdi. Emma şidat ki şuat bilen adam etdi, sed nebed nuh derse resm deyip ediliye. Halktan kim kalmayacak kol ediliye. Gödet yerler. Şöhret telebi etdiyerler, maqam kahi etdiyerler. Şoň üçin adabına gödeliler. Hop bu da etmeýärsen, Hudaý ýüreklerden habar bar. Bu jamada görtdi, gözünü görtdirän aýtýar. Haýdy bir adam çyn ihlas bilen etdiýän bolsa, Hudaý için meme şökrana berjek diýip. Şu şökrana bermekde Hudaý Taala kabul eder. Emma aýa ýene de şu behterin emel şomy. Keden garny dokun, garny doýurmaklyk aýa behterin şol bolup başararmy? Keden hem hayanda zaman olunmadan fesada çekilir. Ölülmen etpiye. Ne şu qıdğın havada düýün gün jawan oglan maňa deň bolýar. Hafız bir gaýrat etsene dost. O odalyp barýar öýüň oý diýen. O tarapdan pencere yok, bu tarapdan pencere yok. O da pencereni ýelini ýerden çekmeli. Aslında bir gardy berjek ýokmy diýär. O ýöne de berdiň näme? Bir gardy berjek ýokmy diýär. Şu borum horlanıp beren adamlar bar. Ýaňsydyň harabilerini öde. Bir kere kadar ekrançylykda nabut boldy. Gelip şuň içinde şu porum bir gerekke zatları harz etmeklik aýa şu Hudaý Taala söýýän zadymy. Aýa şu şeriatyň aýtýan zady. Aslında Peygamber Hudaý haja gidipdir. Men sadaka beripdirmi? Hazrat Ömer de haja gidipdir. Hazrat Ebu Bekir haja gidipdir. Men diýmeýän haramiýa bir zat diýip. O şeriatda bir ýan gaýdanım şokrana diýip bir zat bermeklik baki. Emma aýa şu ahsana amelmiş. Behterin amalmış. Halen ki yan kaydanım, muğidından ne kadar şöhret telebiler var. Ağatın idinle, ağabeyin idinle, muğyetin idinle. Her kim o da Allah bilen kasam, yüreğinle, kılya alacaktır, şunütünden ağabeyine demek bu da halk vermedi, diydirmeyecek görüp veriyem o da, vallahi yarın şu tadaka, yarım ya Hudaý Taala kabul olmuyor. Sen rüya edip doğru, göd için edip doğru. Her bir adam şeyle bir zat yüreğinde bolmani, yeni de verecek bu da yani behterin ameller şey. Behterin amaldan gelen garibi doyurur. Ağzı doyurur. Bir yıkılıp yatanın elinden tut. Ne kadar ha muşkilat. Ne o da kurbanlık var. Ne o da kurbanlık var. Neçe milyon olarak 2 milyon dağmal zaten. Ne kadar ha adamma kurban sarpılır. Tem bakın haca var yaratan, Hudaý yoluna var yaratan. Gel sen bir Hudaý için bir tane bir neferin marakım sen kurbanlığını ver. Ne kadar kabul olacak. Ne kadar doğruluk artacak. Ne kadar muhabbet artacak. Ne kadar insaniyet ortaya gelecek. Ne kadar amallı adamlar olgu olacak biliyor musun? Ama kıyınlansak da badaatlar bizim aramızda hey olan kıyın tapmakla terkiyim olur. Ve huvel aziz vel gafur. Allah galip ne mitçe kosa edam olur. Bak sen de o mehreban bizim de örtük koyaptır. Belki Allah Hudaý Taala ol bir günlerle bizden örtüptür. O dünyada da var arkadaşlar. Yüze çıkarıp da Hudaý Taala iyiliğin arasında, enatan arasında doğan kardeşlerine bir rüsvalık etmesin. Reşte-i Kelam megamdan çıktı. İnşallah erteki dersimiz Allah Tebarek ve Teala öz kudretini oylanmaklığı istada rahnama etiptir. İnşallah ben ona etip veririm. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.